Ukrainanyň Donbas sebitine agyr çakmışyklar alınıp barlýar. Rus goşunynyň möhüm seberi Donetsk şäherine we onuň goroý sebitlerine zarbary ýagdyrýanyna garamazdan Ukraina güýçleri garşylyk görkezmegini dowam etdirýärler. Britaniýanyň Gorunmak ministrliginiň 17-nji ýylyna çap eden gündelik briefinginde Rus harbylarynyň soňky 24 sagatyň dowamyna seberi Donetskden 55 kilometr günortada ýerleşýän Papasny okuny ele geçirmek uğruna tagalla edenini aýtdy. Eger bu sebit Ruslaryň eline geçse, bu seberi Donetskiň daşyny gaby almagy mümkinçilik berer. Ukrainanyň baş harby ştabynyň 16-njy ýylyna giýişik beren maglumatyna görä seberi Donetskde we onuň Siversky Donetsk deriýatynyň beýlik tarapyndaky Lysychansk ekiz şäherine agyr çakmışyklar alınıp barlýar. Severi Donetsk uğruna aktyw ýa-mençeme hepde bäri dowam edýär. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski bu şäher uğruna aktyw Donbasyň ykbaly üçin aýgytlaýjy bolup biljekdigini aýdypdy. Egerde Rus batybaljy güýçleri Severi Donetsk we Lysychansk ele geçirseler, Moskwa tutuş Luhansk sebitine gödegçilik eder. Luhansk sebitiniň harby häkimi Serhiy Hayday Severi Donetskiň uruşdan öňkü 100.000 ilatynyň 10.000 parahat ilatyň gabagda galýanyny we olaryň zerur hajatlary üçin serişdeleriniň guturýanyny aýdýar. Köp sanly asuda raýat şäherdäki azot himiýa zawodynyň aşagynaky bunkerlerde pinalaýar. Severi Donetskiň häkimi Aleksandr Stryuk 16-njy ýylyna Ukraina telewizionyna 500 töwregi parahat ilatyň zawodyň pinahanalarına gabagda galýanyny aýtdy. Birleşen Milletler Uramatır şäherde 12.000 asuda raýatyň gabagda galýanyny aýtdy. Ol ýerde tasbir hepde bäri ýygyderli uruşlar we ataşyk dowam edýär diýip Stryuk Ukraina telewizionyna aýtdy. Ol atışıklaryň amýak saklawhanalarına ziýan ýetirip biljekdigini we munyň himiki betbagçylyga ýol açyp biljekdigini duýdurdy. Munyň tutuş şähere täsir etmezligi gudrat diýip Stryuk aýtdy. Haydaya görä derýanyň aňyrtynaky Lysychansk şäherine 16-njy ýylyna parahat ilatyň pina tapan bir binasyna edilen howa hüjümine adynan 3 adam öldürildi we adynan 7 adam yaralandy. Ukraina eskerleri frontyň uğruna beýlik sebitlerde Rus ilerlemelerini ýa-da serpikdirmegi başardy. Ýöne Kharkivde Rus goşunlary artilleriýa güýçlerini ýerleşdirmek arkaly Ukraina goşunlaryny togtatdy. Şeýlede Russiýa Donetskiň we Zaporojýanyň goloýuny Ukraina goşunlarynyň hereketlerini çäklendirmek üçin hüjümler amal aşyrdy. Ukrainanyň Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Oleksiy Danilov 16-njy ýylyna Ukraina telewizionynyň çykyşyna Belarusdan howp parwanmak ähtimallygyny gozgady. 15-nji ýylyna duşan resmiler goňşy ýurtdaky ýagdaýy, Belarus goşunynyň ýagdaýyny we ol ýerdäki Rus goşunlarynyň sanyny maslahat etdi. Danilov söwüşçüň taýýarlygy barlamak üçin 4 sebitde barlyklaryň boljakdygyny aýtdy we bu mesele prezidentiň gödegçiligi astyna diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Demirgazyk Günnowar Sumy sebitine Russiýa raket hüjümine amal aşyrdy. 4 adam öldürildi we 6 adam yaralandy diýip Sumynyň sebit administrasiýasynyň başlygy Dmitro Zhivetsky telegramda aýtdy. Ukrainanyň Gorunmak ministri Oleksiy Reznikov CNN-e Russiýa fevralda Ukraina çoluşy girişeli bäri 14.000 Ukrainalynyň ölen bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Reznikov bu sanyň 100.000-den aşak bolmagyny umyt edýändigini aýtdy. Reznikov we beýlik resmiler 16-njy ýylyna NATO'nyň Brüsseldäki baş binasyna Ukraina goraw aragatnaşyk topuryna girýän 50 töwregi ýurdun wekilleri bilen duşuşdy. Duşugyň esasy temasy Ukrainanyň has köp agyr tehnika babatdaky haýyşy boldy. Britaniýa Ukrainany 20 san raket ulgamyny öpçün etjekdigini ýylan etdi. Gorunmak ministri Ben Wallace Britaniýanyň bu tehnikaları Ukraina iýerjekdigini tasdiklady. Bu ulgamlar belgili bir ýarak karhanasynyň satyn alyndy we Ingilis goşunynyň ammarynyň ýiberiljek bir näçe granat atyjysy bilen bir hatyrda gönük Kiýewe beriler diýip BBC habar berdi. Wallace'a görä käbir sebitlerde Rus artilleriýasy Ukraina goşunynyň 20 güýçlü. Britan aňty bu hasabat 17-nji ýylyna Rus jemgyýetçiligine uruşy goldamak babatdaky özge pikirleri ünitjekdi. Pikir soraşyklarda epesli Russiýalynyň ýörüýti harby operasiýany özleriniň goldaýanlyklaryny aýdýanlyklaryna garamazdan ilatyň bir bölegi hem aktiv hem de passiv görnüşde öz garşylygyny görkezýär diýip hasabat aýtdy. Şeýlede Britan hasabaty Ukraina goşunynyň hataryna uruşy berilen Russiýa Azatlyk Legionu atly Rus eskerler topurynyň bardygyny bellidi. Zelenskiýiň geňeşçisi Mikhailo Podolyak Russiýanyň gepleşikleri dowam etdirmek babatda soňkaýdan tesbirlerini dünýäni aldamak tynşygy atlandyrdy. Russiýa özüniň gepleşige taýýardygy barada pikir döretmek isleýär, ýöne Ukrainany arkadan pyçaklamagy meýilleşdirýär diýip ol aýtdy. Kiýew hökmany suratda gepleşikleri dolanor, ýöne diňe dogry wagtda dolanor diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bu aralykda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Hytaýyň prezidenti Xi Jinping bilen telefon söhbetde şunu geçirdi.
Olar Russiýa Ukraina hüjüm edilbäri ikinji gedek telefonna gürleşýär. Hytaý Moskwanyň Ukraina garşy çolurşuny ýadgarmagy ret edýär we Rus gazynyň sewdasynyň artdyrylmagy babatda gepleşik geçirýär.